Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly adamlar, musulmançylykda salam bermek sünnet hataplanýar, salam almagan farz hataplanýar. Şoň üçin edip illeşler goý sünnet menden bolsun, farzam sizden bolsun. Assalamu aleykum mehriban adamlar. Aýdym ta söýjüler, aýdym taýyň muşdoklary. Gahrman arkadağımızın sayesinde, arkadağlı serdarımın yolbaşlığında gülleyen, gül açıyan vatanımız elbette şular ýaly azaýyp Türkmeniň bir milli aýdym taýlaryna baý döwletimiz bar. Şoň esasynda da bizim güllerimiz eşenli halifalarymyzdan miras galan azaýyp aýdymlary, faallary, goşgulary ýürüte men oglyň men muşdoklamyň adyndan berilen teklibiň esasynda şular ýaly azaýyp bir gepleşik taýýarlamak makul bildik. Men ogly bilen bu gepleşigimiň adyna da nesillerimize serpay diýip bir owadan at goýduk. Belki dinleýijiler tarapyndan gollanır, dinlenir diýen biziň bir ullahan umydymyz bar. Elbetde şu gepleşigimiň dowamyna ýa bilşiňiz ýaly Türkmen topragyny belli, meşhur, bizim günlerimiz eşenli, bizden öňkü halifalarymyzdan miras galan owadan aýdymlary ýoýman, üýtgetmän, halka ýetirýän kärdeşimiz, inimiz men ogly Annamradow ýerine ýetirer. Men ogly taýdanlarlyk edýän, öz sahtene hyzmat edýänler kärdeşimiz Ataşanma, Ataş Mehmedowem Erwan adamlar hyzmatyňyzda hormat bilen men oglyň adyndan öz adymyzdan şurhunşy ajaýyp gepleşigi ýadga geçirýän Türkmen topragyny ady, belli, meşhur Akepdir video studiýasyny biziň kadrdan kärdeşlerimize Türkmen toýlarynyň bedegi bolýanna etatana hazy dostumyza gadyryna şu ajaýyp gepleşigi taýýarlamany bir ulluhan ýardamlyk eden kärdeşimiz inimiz Mejlissana ulluhan minnetdarlyk bildirýär. Akepdir video studiýasyny elmidama Türkmen toýlarynyň bedegi bolup ýaşaýan. Bernadar Hudaýnazarow. Goşgular başy öwüt ünne goşguty. Bir virege göwni ýetsen insanyň öz kemine bir adajak uýulsun, aklyňa bar welin, ýöne goýulsun, şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Ýokurrakda bolsun gyýşyk geplerden, döşe kakman goý öwrünsin köplerden, öz-özüňe arassalak galplardan, şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Erkek erkek bolsun, aýalam aýal. Ingen gadymlardan gelýänler bu ýol. Gursagyňda huju başyňda hyýal. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. İl bolsun, atyny ýeket satmasyn, unutmasyn, şol gadymy satmasyn. Yöntemligi çenden çaklan etmesin. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Görogly haýwatly hemlesi bolsun. Goý agrasy bolsun. Ýeňlesi bolsun. Ýöne her kişiniň öz kellesi bolsun. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Agza aşa ýetse aýnaman bilýän, synaga salynsa ownaman bilýän, özüni oynaman bilýän. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Geplenýän gep edilýän iş saz bolsun. Yüreklerde iman, sözde duguz bolsun. Derleýänlerken gürleýänler az bolsun. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Senin mehek daşın agda birlikdir.
Gedemlik etme, ol körlükdir. Bir ýaşyl tuğa hyzmat etmek ärlikdir. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Öňe gitjek bolma unutup ýydyň. Türkanarak bolsun, geliniň, gyýdyň. Bide himayet ber ey Allah'ım ödüň. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Pehimin paýhasyň gadyryny bilýän, öz aslyny bilýän, pederin bilýän, umuman özüniň ederin bilýän şeýlere türkmeni göresim gelýär. Bir-birigi bagryňa bas dogan ney, hemme jämiz şu toprakdan dogan ney, gödel gelecekde gödüm eglendi. Şeýlerek türkmeni göresim gelýär. Bir nazar agan aýşýary şeýlerek türkmen bolup ýaşary. Kadir Cebbar, ya yaradan bir dilegim bar dilen. Arttır bizim şöhratımı, şanımı. Altmış kardeş olfok, 60 kardeş olfok mehremen eden. Mehremen edin. Bir taçağa gelgidi çok barıyım. O neşimiz ağlığını ağlatan. O neşimiz bastı kolluk Otudýymyz misli ağa söyledi. Ağa söyledi. Aramızda serdar bolsa birimiz. Ey hale, ey hale, ey hale. Ya bir tilkil vatan bilince ay bilince dönüp düşmanını kovuysa. Ey düşman gelip, kapır gelip bir yigidi, kapır gelip bir Türkmenin alıysa. Nun düşmanı kılıcır sok barıyım. Karca oldun diyerdiler aman. Ol beni dağları bıraktır duman. Munna Kur'an ahirette ol iman Huvalsız cennete girsek barıyım. Ey hale, ey hale, ey hale. Minna yanıp geçin ömrüm gel.
Burhan ahirette gol imanı Horolsuz cennete girsek Nun düşmana kılıcır sok barimiz Atılyan ketekler sana kâr etmez. İşin revaçlanıp uğran bakali. Arkayın mol. Iqbal seni khor etmez. Allah'ın özü sana yaran bakali. Yönü bardığını bil. Göze görünmez güýçleriň, tersine bolýanlar tutan işlerin, yumşak nana ötmez adı deyişlerin, keran kaçan, Tanrı'yın gargan mahali. Ardı vardan bolsa dilerekler, Bağtın molin mudam senin mi kulur, çekdirsen bir kovan nädin çekiler, yigitler görküňe hayran mahali. Her kim güderanın idinni ılgar, yerin gönüllüğü ızgardır ızgar, yürekler nurlanır göğünler gilar, kişi kişinin halin soran mahali. Devlet, devran, sinap görür her kimi. Düşme kıyınlar, üzme yerden örküňi, saklacak bol, şol önküce durkuňi, ada wadan, ýyly ýayran bahali. Ýaz wagtynda ýaýyn edene duş bolup, garlykda gudurama ýaş bolup, ak ýagyşlar deger saňa daş bolup, takdyryň garap daran bahali. Gözleriňden salma irkilmejek bol, dilin tap, göwnün tap, korkulmajak bol. Her zat et bolýyn, örkülmejek bol. Bagyt guşup bagyňda hayran bahady. Ova ova, öýler öý ýanaşyk. Yeke çykma, ýaşa ýyly garşyk. Allah'ın özü ede görsün garaşyk. Irsgalyň kä ırsaran bahady. Biliniňi öwret, bilmeseň sora. Mydar barmy? Şükür şu mydara. Barlarım öwrilýänler kedaya, adamyň ruhy Qur'an bahali. Pendim şeýle gep tözüme bakana, ayak direp, gözläp, idep bakana. Ugrun tapsaň, gelmejek bol şahana, adamlaryň hadis. Ognan bahali. Ognan bahali. Wa aleykümselam. Geç mihman tördöndir. Geç hani. Tuvalama yüklenip çık gelip o. Awaza boş gelmeýän. Anam Muhammed tuvalama gaýran oglanlar tutan ýerli bolýarda. Degensan meniň laptopymda senin laptopdur o. Hakykatdan bularna Iranyň önümi, dili boýunça da, tagam boýunça da Batı, Gowy, tüýjüleri almak üçin, habarlaşmak üçin ýerleşdirmede bu telefon nomerlerini aýdalym. Gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Altynasar Günnogor Sewda merkeziniň Lomoy bölüminde 100-nji magazyn 63 90 20 63-lükden 57 46 57. Hakykatdan hem hormatly ýerleşler ilk görüň tagam boýunça da ähli barada şeýle tagamly tüýji öýensan Sewdaň bolsun. Şol istýär. Hem näme maslahat berýär. Anna Muhammed ýene bir ýola hoş gördük diýäs. Anna Muhammed bir tanıştyrmaly bolsa, meni gulýyňa gönden göni sewer dostlaryň biri, maşgala dosty, hem kynasdaşy. Biziň hem Türkmen toprağynda bir belli meşhur Bäherden toprağyna baramyzda
ilki Ýan Muhammed Halipe gödöňümde gelýär. Şoňa mehriban perdendi. Nesibetse dowamiyeti bolar diýen bir umyd edýäs. Ýöne Halipe maňa tapşyrdy. Şoň üçin bir sungat ýolunda da belen sepgitler arzu edýäs. Mäne bilen tirkeşi ber. Nesip bolsa zehiniň ýitip bolar. Hajaga men ogly sağ olun şu gepleşige çağıranňyz üçin hormat edenňize başardygymdan bir goşgular aýdyp bereýin. Olal başda nazar salsa yaradan yalkanlygyň güwätidir doganyň. Farky ýokdur günnüz gize aradan rahatlygyň howatydyr doganyň. Erkek dogan arkaňdaky gaýaňdyr. Mehir paýdan kem etmejek uýaňdyr. Olar baryň, bagtyň buýsanç haýaňdyr. Ara gödüň owatydyr doganyň. Ejeň marka biparsyň kän zatlary. Nowat bermez, mätäj etmez ýatlary. Ol giden soň akbal gaýga gapgarar. Şonda derdiň dowatydyr doganyň. Bir ejeň ýylgyrşyny ýatladyr. Bir kakan dünýäsine ätledir. Ýazyňda ýaz tutup toýuň şad eder. Bagtyň taýsyz dogatydyr doganyň. Gelensiňiz kemaly bir gojokda. Öýke bolsa döwüň onu şu çakda. Üýşip dursak mehre dolan saçakda. Süýt berene jogabydyr doganyň. Kakasy dünýäde ýaşaýan ogul akbalyndan sarpalydyr diýdiler. Hiç bir kıyınçılıkta yitmezmiş dogum, her fırsatda arkalıdır diýdiler. Dünyada kakasyn yitiren ogul, ara gözü nemli bolar diýdiler. Bay bolsun, bar bolsun kalbyna dogum, bir tarabı kemli bolar diýdiler. Ýöne ýene de kän aýdylan aýtgy, mert ogully erler ölmez diýdiler. Olar ir gitse de koyun iýdini, hiç bir zat midedip bilmez diýdiler. Kakalar ýaşasyn goja dünýäde, olaň saýasyny artsyn kowumlar. 5 günlük dünýede ýetilen ada, şeketmän gerşinden dartsyn ogullar. Şeýle kaka bolmak şertdir diýdiler. Bolluňmy, nesliňem mertdir diýdiler. Bir söz diýjek aňyrdan ulak goýgun feryada. Gowur 5 günlük dünýä söler sen adam ogly. Kederleriň agladyp alma wer ýamanada. Bir gün gedek sagady geler adam ogly. Ýeneň ataň agladyp alma wer ýamanada. Bir gün gedek sagady geler adam ogly. Karadaş budaklar toprak olur, toz olur. Yatana bak derler, aydın olur, hal olur. Kış geçer, tomuz geçer, güz dolunu yaz gelir. Emma yaşlık dolun mu, karrayan adam olur. Lanetine kulak koy, peyda yokmuş hıyarlın. Allah'ı korusun, şeytan pen ayarlın. Dost tutun verdin, aşna tutma betberler. Ağırken an gözümde, ağırken adam oğlu.
Ay tutturma dünya mali, ay tutturma dünya mali, yığınar balba terişte, ve şertini bir zay kıl, amin deydin terişte. Ey radimin bu dünyadan gittim peygamber yaşta, yaşım ben edip de ölmeli adam oğlu. Aman gel şerden kaç, gülüm olsun hayırda, hür kıyıların neydi var, aydın bilen sağırda. Dostum bilen neylet kur, cümcümeli bayırda, hanı dünya bir yere gelir sen adam oğlu. Dostum bilen neylet kur, cümcümeli bayırda, hanı dünya bir yere gelir sen adam oğlu. İmma yaşıp durur mu, karra yağ adam oğlu. Yine katan belli bakası olma. Yine katan belli bakası olma. Gövher kaşın her yerin kıt olma. Olma da. Yetimlerin suyunun gönlü direlmez. Könülsün ağır yara bitmez mi? Bitmez mi? Yine kaharlansa kadavını yut, atan kaharlansa bir yanır böğüt, şolu da. Bolgun miyvel var, Allah verse bolgun miyvel var, bolmagun sevut, olur senin miyvesini dağıtmaz mı, dağıtmaz mı dost? Ay bilmeden bir gün bir ay diyor, giden yerinden getirmedin pay diyor, pay diyor. Ay ölen uni, solon ölen uni, ağlamadan vay diyor. Olur baka, olur kavra gözün açıp gitmez mi, gitmez mi? Tüyüp alıya gelin getirsen, ağdı bir zamanlayın oturda, oturda. Oğluğuna, kızsanana eğer işini bitirken, yana tan sal başı yetmez mi, yetmez mi?
Ay köpler bugün sana diyeler ağa. Yeglemen düşünyen kara kim ağa, kim ağa. Şonla da bolorsun, neçe kulak bolorsun, yine ta sağa, zan balam deyip, zan oğlum deyip, senin adın tutmaz mı, tutmaz mı? Nadan oğul barka bilmez kadrin. Ay nadan oğul, nadan perden barka bilmez kadrin. Kıskanır çöreğin doğdun hıdırın. Ay yine tamin dedi. Yine tamin dedi, poçunun hadırın, kurvan nadır, doğcan vasfın etmez mi, etmez mi? Hay hay. Bar vakti, bir vakti bilelim bir kadrin. Zan balam deyip, zan oğlum deyip, senin adın tutmaz mı, tutmaz mı? Ölen bunu ağlamasın vay diyor. Olur baka gözün açıp gitmez mi? Gitmez mi? Hay hay. Benim Tunğda adamsa ilmidama gözlegde bolýardy. Şoň süýnen bir marto progunny bir belli şahyrlaryň biri we gurt nädillip şoň bir azaýyp goşgulary soňky döwür ünne ödüp toýda barlarda okuyan şu goşguýnam men täzelikde aldym ýörüýte gurt nädiliň öz okumagyndan bir başardygymça ödümçe bir oňurdygymça okap beren ilkinji gedäm okuyan ýörüýte şu gepleşige şu goşguýuny taýýarlanyp geldim diýsem öte geçdigim bolmaz. Juwanlyň ardygy alnyndan çykjak. Edepli ikramly ýar bolarmyşyn. Maşgalany baky bagtly etjek ýyly ardylanýan kär bolarmyşyn. Taňrym bize akyllar huş eçilen, sarpatyn taklan uly kişilen, zilagly hormatly dana kişilen, orny elmidama tör bolarmyşyn. Akyl paýhas aň bolmasa seriňde, peýdasy ýok altynyň da zeriňde, özünden güýçlüleň ýok ýerinde, şagallaram arslan şiir bolarmyşyn. Galdyryp bolmaýar dowamat bir ýyl, peşgeç berilen ömrü geçirseň ýalyň ýyl, munno başy bogulmadyk ulugy ýyl, jennetde ömürlük küýür bolarmyşyn. Mihman kän gelýändir döwletli gapa, halallyk insana eşretdir safa, öz mukaddes ojagyny biýwapa, hyýakdan düşürmüş, har bolarmyşyn. Çynnyň aşyk ata ýurduň ýadyna, sesin goşup,
aydymyna sadyna kast edenler watananyň dugduny bir çümmük topragyny dar bolarmyşyn. Hatta defesinde bolsa-da dagyň başı aşak bolarmyş miweli bagyň, yaman nerde duşan biyalas sagyň, bu giň yalansy-da dar bolarmyşyn. Pany dünýäň baýlygyndan doýmaýan, gursogyny sahawaty goýmaýan, edilen kän ýagşylygy duýmaýan nadan adam gözlü kör bolarmyşyn. Ogry kezzap ýerde gişde gabalar, görüýipler sen awraýyňa gabanar. Aýdypdyra odal ata-babalar küýküýünü düzetjek gör bolarmyşyn. Rızgal paýyn alar seher oýunun, ulak gider dost ýaryna söýenen, watanyna il gününe dayanan hanza gadam goýsa dor bolarmyşyn. Oňa muňa atyp durmada hemle şahyr, köp burlemy, söýdüňi jemle, akyllan akla goşuljak cümle akıllı başlarda bar bolarmyşyn diýe gurt nädli. Ya talınlıkça, yıl geldikçe zakın sır çıkar tar. Ay, kaçan könglim karar tapar jem oluyor. Ahir yedişini gel götür bunaya. Bu dünya tutulmaz gider güm oluyor. Oğul ödüm ödüklatın dillevun. Yer köşede ya dokun gedegin. Tatlılığın mıdam yansın yıkılma gönlümüne. Yakşı ben tapmadan otur kim olayım kim olur. Ya tırnağı bile dağ yarım beni can. Yeryüzüne hükümeyler Süleyman'a.
Hangol İskender, Hangol İskender Rüsemal Pelvan. Sen dünyanı tutacak sen kim olayım? Ay maktumulu Allah'ın zikreyle. Ay maktumulu Allah'ın zikreyle. Yamana tavır kıl yakşa şükreyle, şükreyle. Ay kavrutana, kavrutana. Barda otur fikriyle dost fikriyle. Niye nerler yatıyor kumbolu kumbolu. Hey boy cimmalı. Hey boy cimmalı. Ey kavrutana, barda otur fikreyle dost, fikreyle. Men diyen erler yatır, ummolu yer valla. Men oly bir ilkä bir dinleýijileň adyndan, muşdoklaň adyndan ilkäre bir minnetdarlyk bildirýän. Sebäbi biziň pederlerimizden, ata-babalarymyzdan gelýän şu türkmeniň bir asylly owadan aýdymlaryny ýoýman halka ýetirýän. Indi bir dinleýijileň adyndan bir soraglam bar. Ilki bilene ilki gyzyklandyrylýan sorag şu men oğlu adyny taňa dakylşy şu barada bir gurrun beräýsin. Oňam bir özüniň bir badyra. Var tarihi var. Tarihi barmy? Onu başdyna ilki sorag şol. Aja şol adyň dakylşy 7 ýyllap uluy doganymdan soň çağa bolmandyr. Ondan sonra atamın düşüne akta kalli yaşlı girdi diye de öz görün var ya diye. İki sancak akça köpek vardı diye. Köpek küçücük vardı bana diye. Yüzümde diye. Ondan sonra mene babacanın başına ovamın koloyuna günnorun dünyanın bir üttöşük alim pir karkadon giyen eğer pirimiz yatır mene babacan şoň başında mene baban hormatuna dip Allah Taala'dan dilek edipdirler. 7 ýyldan soň ýanky düş oroşan bolup men bolýan, menden soň jigim bolýar. Onuň adyny näme oýjak diýsem mene oğlu oýjak diýip atam pakyr öz dakypdyr. Şeyler akşam 7 yıl bolman soň mene baban başynda Allah'dan dilepdirler. Dilemem men bolupdyrmyn. Bir enataň bir
tama edýän ogullaryndan yetişdiň. Men ötähe geçemok çünkü halka hyzmat edýän kesiňden kemal tap. Ýene de bir soraglaň biri töleme ýaşyňa bizden kän kiçi. Edil şu wagt biziň şu döwrümizde şu zamanamyzda halka hyzma sen ýaşyňda ýykkan edýänler juda seýrek bolýardy. Mümkinçiligiň ma, sesiň ma töleme şu biziň döwre wap aýdymlanmadan ýerine ýetirmäne. Ýöne biz özmere bir Allah berdi, ata berdi, ifin halifamyzyna, jurnalist, Allah berdi agaň bir meniň diýjek arzuwlarym diýip bir goşga edipdi. Şonu dinläp, şoňa ýykkan edip başladymda. Taňa da sebäp bolan zat. Kakymyň dogonlary atamyň ählaky diýgem ýalňyşmyn aýdymda öz çağırlar hemmesi çal ölmedi udutar çalýa-da. Onuň meni şu bäri Türkmenli konserwatoriýasynyň ýanyna Taşyryk mekdebi internatyna kakym okuwa saldy. Kakym aýdýada. Salaýyn okuwa diýip. Ejem bagay kaptalyna otyr. Diýile nokta kakymyň ýanyna. Başyna atýadyňa. Men ýerde otyrma. Diňe okuwa salaýynmy ol mekdebinmi diýýärdi kakym. Menem ýan 4-5 klas çağa. Ejem agartyna otyr hawa diýýärdi. Diňe gelene gap gitjek diýýärdi. Men düşünüp otyryn ejeme. Ogu ejem bagay okutmagyň arzuwyny da. Noň kakym ekdeýin oglum egzamini ýermeler sina wardyr diýýärdi. Noň şeýdip okuwa gelim. Ejem bagaryň esasy arzuwda okuwly bolmam. Noň şeýdip okuwa girdik internada. Ýanky aýdyma bolan höwes has kiçilikden. Ýöne ýanky halk aýdymlary esasy ahal ýolunyň aýdymlaryna. Dogry aýtsam maňa Orazil halifa. Fygan wagşy. Orazil Ilyasov. Hawa. Maňa kakym o döwürler mantafon barda. Diýmän kaseta salynýanja wagtga disk flashka ýokda. Şonu getirip berdi edip kasete getirdi o ýüzünü Orazil halifaň nurana suratda. Gördüm çağa menem açtım. Dinledim orayın şol boljakdatyr galiba şol. Şeýle bir özüne çekýärdi. Ýa-ni ýalyna aýdy ol inni gaýtalanmaz ýaly hiç kimiň başarmajak men pikirim ol. Bilemok halkyň pikirini ýöne men pikirimçe ýaly diýen aýdymy Orazil ýasdan başga olar ýaly bir ýerine ýetirip biljek. Ente bolanam däler bolaram edemok mena. Şol aýdym dinledim. Kasetany açyp şo birinji dinlen aýdymma şol. Bilemok ýa şol arasyny ýagal birinji bolmaly, däl bolmam akbal ýagaly maksatda. Ýygynym dinläp gidip otyr, men janyma ýakyp barýar şonu dinlädim meli. Onuň kakam dinledim oglum, hawa dinledim. Öwrenýärmi? Hawa öwrenýär kakaýan. Aýdymlaň sözlerini ýazyp başladym jeýdim. Deptere ýazdym. O soň okuwa gelme. Okuwa gelemdem Orazil halifaň has ol kasetadan başga da aýdymlaryny tapdym. Başga görünüşdäki başga aýdan aýdymlaryny. Onuň Orazil halifaň başga aýdymlaryny tapdym ýanky. Dinläp başladym. Onuň birden maňa bir faýda bilen paraga çykyň soň kaseta düşdi. Halifaň. Dinledim. Ýanky sesek kakka gawat gelýär. Bu sesdiýen Halifaň dinläp başladym. İkisini bile dinledim. Soň kıyas Halifaň dinledim. Şeýdip Halifaň hersinden Halifaň. Hersinden Halifaň şeýdip
hersinden özüme gerek adymy allym, öwrendim. Ýöne esasy birinji sebäp Oradil Ilyas syganmagy. Şu men halk aýdyma bolan bar söýgümi açan adam şol. Ejem pahyr şeýle gowur ýa-da Oradil Ilyas. Oglum şunu dinle diýär-de, diňe şo hasýatany, diňe şunu dinlegen şol adamy aýdan aýdymlary dinle öwren ýazyp alypla. Özü aýdymçy bolmasa da, soňa diýişgär bolmasa da, ýa biziň maşgalamyzda gelin olup gedenden bilemok şeýle aýdyma söýgüsi ully. Türkmen halk aýdymlaryna kakam getirip berdi, ejemem dinle oglum diňe şunu dinle diýär. Şeýdem Oradil Halifan dinläp üýtüş söýgü oýannagam. Ondan öňem çalýadymam, aýdýadymam ýöne. Olar ýaly men aşyk eden sunugat ýok da. Bir ilki şu zatlara barmagyň ilki bilen eneň arzu bolýar da. Hakykam şol. Onuň kakam bir ýola salmagy. Ha. İlkinji halifam öz kakam dutar öwretdi da ma. Gidecekdim men ýanky tehel ýadyma düşýär men bilemok ýa 4 ýa da 5 ýaş. Şu dutar çalyp otyrda kakam o jaýda çalýar. Doganym bilen ikisi dutar çalyp otyrlar. Çalasym gelýär. Onuň dutar bar, men amada berilen dutar o jaýda dur. Men derede otyrym. Onu dutarım alım çıkıp gittim de barıp daire şu 4 yaşımda şonu alma yankı qaytalap otyor ne ýaçy ahry öwrenme daire şonu aldım da algadım dutar alıp kakama beret diýip ha oğlum näme boldy bana beret kaka diýip çalyp görkezdim berekel oğlum bar qaytalap ber öwrenme şey diýip şo şerden sunmat başladam men durmuşumda Näme gelecekde de sunugadyň bir daş ýarmagyny ilki bilen arzu edýär. Öňem bir saňa bir nesihat hökmüne bir gow arzu aýdypdym. Bir 2 ýyllyk ýa 3 ýyllyk bagyş bolma. Bir nesip edenden bir gelecekde zehiniň hasam daş ýaryp bir men ogly Anamradow diýip bir halk içinde bir giýiňden tanaryp beýik sepetler ilki bilen ene ataň eden arzulary eden ihlasları hasyl bolýan ogullardan bar. Men ogly bir öz ýüregiňden gow berip dinleýän ýa toýda baralara baranda bir haýyş edilýän bir öz gow berýän aýdymyň bardyr. Bar. Ne haýsaýdym. Hawa şol ýanky Balkan şahyr we Gurbanazar Dowjany. Şol adam şeýle aksetler we ýanky ene ataň belli wagty bolmaz. Öňüm dinläp gaza olaydym. Onu şol aýdym öwrendim. Dutarda öwrendim ilki. Dutarda aýtdym soň be estrada görünçe sallyk halk köpçülük tarapdan ol şeýle gowarşylarny şol aýdym. Anda şol meşgullyk getiren aýdymlaň birimi ýa Barynjy. Ha. Onun bulaydymy gördü oglanlar estrada ilkinji men geçirip halk köpçülüğünü beren estrada dimen ağam şolaydym. Onun ýanky deňduşlamy bagyş oglanlar özleri bilýän olar aýtdylar, ýerine ýetirdiler. Ene etçe gaýşym aýdymy üýtgetmän bolşy ýerine ýetirdiler. Oňa hiç ýyl garşylyk ýok göle. Aýdym bolşy aljak aýtsalar, haf gowam kazanaja. Öňden gelen akymy dogam etseler ýerine düşekdi. Şolam. Sebäbi bu ýol men ýa sen ýa başga biriň döreden ýol näde? Halk aýdymy halkyň ýoly. Men oglum şoň hunna nesillere serpay ady bilen ýazga geçiren şu gepleşigmedi. Men halipaň bir gowaýdymy dünýä heýdip meňem gowarýanym bilýän. Şon bilen jemläýeli. Elbetde ahyrynda ýene bir ýoly öz adymdan men oglyň adyndan
meşhur Akkepler Video Studiosynyň ýigitleri Esat hanam ýolbaşçyna biziň gadyrdan dostumyz Haja Ullahan minnetdarlyk bildirýäs. Ýigitler janyňyz sag bolsun. Indi hormat bilen Mäne Uly Anna Muradow. Ha işte diýäs dünýä hey. Ya duydun ne yetşegeden gamini ay gamini ay barwin aqdırırken falı dünya ey dünya ey Adam oğlu barmaz ol haqidından Munla deyip alırım alay Dünya dünya Havarsiz gelerdin yaka tutor fen ay tutor fen ay tutor fen yağşı eylap yaman eylap ötür fen geçerli var bir unaşmada bir gün aşmada ağı katarken yıkılgın yumrulun dolu dünya dünya Ya aylanlar kış geçer, aylanlar kış geçer. Ya tomuz güyüm, vak güyüm. Şoňa tap getirme, dağ denizim, vak güyüm. Ahırını ey dünya ahırını bilim geçer üstümün uğurum ağlarsın hadi dünya dünya Ya mahkumunu dünyadır ay merden ay merden ay merden şu gün gördüğüm mü irtak ay merden oy merden Neçe vakit berkan şerhin kanmardin Şımı senin etçeysin aklına kalır eli Dünya dünya
Yaşlıktan yaktın beni, bakar kadavın bilen. Yoğuz kim adalatsız ehdi bulmadık dünya. Kalmaz zeminle arman, yüzünü kara çektin. Hiç kim bilen hiç kes, kimden bulmadık dünya. Bulmadık dünya. Devran gerdişine kapıladım. Üstünün halır dinliyim. Ya dinleştir ya bir yana. Ay tüyür dünya. Dünya.